41-nji lese Siret Resulullah sallallahu aleýhi we sellemden. Elhamdülillahi Rabbil alemin we salatu we selamu ala seyyidina seyyidil enbiýai wal mursalin we ala alihi we sahbihi ecmain. Pygamber aleýhissalatu wessalamyň ýaşaýşyndan dersimiz gelip ýetdi. Medine-i Munawwerede Pygamberimiz aňyrda Mesjidi Gubada, Gubada mesjit bejerip, bärik indi Ýesribiň özüne gelýär. O zamanda Ýesrib bilen, ýagny Medine-i Munawwere bilen Gubaň arasynda bir meýdan fasyla barmyşdy. Emma soňram ýok, soňram şäherligi, zatlygy artyp-da, o fasyla şu gün kun aradan gidigildi. Nebi Aleyhisselam şonuň ýaranlary bilen bilelikde gelýärler Medine-i Munewwerä. Hoşluk bilen öňünden çykyp, Pygamber Aleyhisselama al-hödür etýärler türkmençilikde, Ýa Resulallah meň öýüme gel, Ýa Resulallah meň öýüme gel, Ýa Resulallah meň öýüme gel. Pygamber Aleyhisselam-da düýä münigli, Pygamber Aleyhisselam diýýär, düýä emr edigil diýýär. Şu düýe nirde çökse, şo tap barmalydyr. Ozal düýäň owal başda çöken ýeri bir hurma gowurdylýan bir ýer barmyşdy. Hurma gowurdylýan ýerde baryp çökýär, soňra mundan-da turup-da aňryk-da gitýär. Şo hurma gowrulypja şu çökülýän ýere owal baranda Pygamber Hudaýtaala şo taýyny mesjit dikmeli edip bina etýär. Belli edipdir, şu taýda mesjit bolmaly diýip. Onsoň şondan ýaňky ýer kimiňki, iki sanak bir ýetim oglan Sähel bar, Soheýl bar. Atlar yslamda kän täsir güzarda. Pygamber Hudaýtaala wagtynda aňyrdan biri gelýär, ady yslamy bolmasa adyň näme, adym falan. Adyny üýtgedermiş şo. Hamana biri gelipdir aňyrdan adyň näme, musulman bolupdyr, Abdul Mesih diýipdir. Men Mesihiň bendesi, ýa sen Abdullah diýipdir. Allah Tagalaň bendesi sen diýipdir. Adyny üýtgedipdir şo. Haýsy bir ady-ki manasy teleke bolsa, Pygamber Hudaýdan şony üýtgedipdir. Bizde şu wagt türkmen il aramyzda gadymky teleke atly bir manysyz atlar paltadyr, kerkidir, ganjykdyr, güjükdir, bir zatdyr bilýäňmi? Olar indi galyşyp bar Hudaýa şükür. Emma heniz-de görseň ýalňyşlyk ýüzünden Maşatberdi, başga näme? Taganberdi, Ýa şoňa meňzeş Abdurresul ýa falan diýip dakmaklyk şyla şerigat taýdan dogry däl. Belki sen Hudaýa söýmeli özüňi, Alla berdi diýmeli, Rahman berdi diýmeli, Kerim berdi diýmeli, ýöne Kerim diýen daýy ýok. Atlary üýtgetmeklik. Om atda bir mana bardyr, şo manaň bir dogaň kabul bolan wagtyna düşse-de şo oglanyň, adamyň bagtly bolmasyna sebäp bolýar. Hamana biriniň ady Seýit bolýar, nikbagt, bagtly. Ýa Seýit diýýärler, eý Seýit jan, he, Seýit diýip aýdylýar. Bagtly, bagtly diýip aýdylanda şu dogaň bir kabul bolýan wagtlary bar, şon ýalak gawy manaly atlar şo wagta düşende şol adamyň bagtly bolmaklygyna sebäp bolýar. Iki sany ýetim oglan, agasy ulaltýarmyşdyk bulary. Atlary Sähelmişdik, Soheýlmişdik. Asyl atda mana möhüm-da. Mana möhüm. Olam Nebi aleýhissalam ýaňky agalar bilen gürleş bolýar. Ona şu ýeri diýýär, bize satyň diýýär, biz metjit saljak diýip. Omar ýumurtgaly oglunyň özleri-de geldi öe, agasy-da, Ýa Resulallah, şu ýer, ýerligi şu durşuna seňki bolsun diýipdirler. Bir, bir gyýmatly zat däl, ýok diýipdir Pygamber aleyhissalam. Ýeri gyýmaty bilen kabul etjek diýipdir. Ahyrda gyýmaty bilen alypdyr şuny. Bir rowaýata görä gelýär, Syddyk razyýallahu anh Pygamber aleyhissalam diýipdir, sen şuň haklaryny ber şunuň diýipdir. On dinar, ýagny on däne sekke gyzyldan Şol ýetim oglanlaň haky diýip şo ýeri kim alypdyr? Syddyk razyýallahu anhu alypdyr. We şu günki Medine Munewwere indi ulalygylla şoň bonýadyny kim beripdir? Syddyk razyýallahu anhu beripdir. Şu wagt şu zady her kim haýsy bir ybadat iki etýär, zikr iki etýär, tilawat iki etýär, awwal başdan kime barmaly? Pygamber aleyhissalam, Syddyk razyýallahu anhu, öwçe şolaňky bolýar. Sadakaýy jariýe diýenleri şu bilýäňmi? Bir sadakada bolýa, iýýä, içýä, tarap sowulýa. Hamana bir ýerine köýnek äberýäň-de. Köýneksize köýnek äberýäň, tadamany ki şo köýnegi geýip ýa, şo saňa sogap ýetip durýa. Birine kitap äberýärsiň, ýa birine ýahşar äberýärsiň, birine küler äberýärsiň, birine bir zat ýetýär, şo jary ta şo dargaýança tarapa näme gelip durýa? Sogap gelip durýa. Şu günki biz öz aramyzda şu sogaplary öz hakymyzda-da, ötenleň-geçenlerimiziň hakynda-da jary etmeklik gerek. Jary etmeklik gerek. Aýy, kyrky, ýüzi, ýyly, ýene bir zat diýip adam üýşürme. Bilýäňmi? Eneň-ataňa sadaka bermek üçin gün belleme. Her gün ber başarsaň. Her sagatda ber başarsaň. Bu başarsaň-da jaryýe ber. Bir zady et bir şol dowamly bolup dursun şoň yzyndan bilýäňmi? Ta ki kyýamata çenli indi şol zat ýa sogapla bolup durmaklygy gaty bir gerekli ýa. Dogra harç etmeklik gerek malyňy. Onsoň şondan mesjidi bejermeli bolýarlar indi ýer satyn alyndy zat edildi hurmala dag ýalak bolupdy her ýerde giň ýer bu da. Bir giň ýer alypdyrlar. Indi hurma baglar bar. Hurma baglary hem soň aýryň diýýär. Ýekan-ýekan bir gazyşdyryp, hurma baglary çykarýarlar, saplaýarlar. Şo dagda, şo meýdanda, şo ýaňky ýetim oglanlaryň ýerinde birnäçe däne kafirleň, müşrikleriň gabyry-da barmyş. Bular näme etmeli ýa bular saplaň küllerini. Olar-da şo durşuna aşakda galýar. Şu günki günde musulmançylykda-da şeýle. Hamana şo taýda bir däne gabrystan bolsa. Gabrystan küleni gabrystandan galypdyr, köne gabrystan. Başga bir ýere göçüpdirler, adamlar gömýärler. 25 ýyl şondan geçse, hiç zat gömülenok indi. 25 ýyl dur şo durşuna. Şo taýda soram ekip-de, zyraat etmeklige şerigat taýdan ijaza beripdir. Bu-da Pygamber Hudaýam şeýle forma öz tertibinde, şonda şo dogrusynda näme etýär? Gabyrlary saplaýarlar, onam şondan soň kerpiç bejermän durýarlar. Gadym kerpiçler bar, türkmen kerpiçleri. Şu kerpiç bejermän durýar. We Nebi aleýhissalamyň özi şonda goşuşman durýar. Pygamber özi palçyk bejerip, kerpiç bejerip, göterişip, zat edip, metjidi bejermän goşuşýar. We şu şeýle okaýypdyr, Hadal himalu la himala Haýbar. Biziň göterýän zatlarymyz bi Haýbaryň hurmasy däl diýipdir-de. Belki näme? Belki hada abarru raýyna we athar. Ondan-da gyýmatlyrak, ondan-da söýgüliräk diýip aýtdyk. Oňam bu tarapdan ensarlar bardy. Ensar diýen ähli Medine diýildi. Muhajir Mekgeden göçüp gelenler bar. Zenan, oglan-uşak, ýer-ýurt hemme zadyny goýup gaýdanlar bar. Hemme zadyny goýup gaýdanlar bar. Onsoň bu tarapdan ensarylar bar, ähli Medine. Olar şol kömekleşipdirler bir-birine. Nebi aleyhisselam şol muhajirler göçüp gelende şolaryň arasynda doganlyk goýupdyr-da. Ýani dogan edipdir sahabalar bir-birine. Doganlyk sahabylaryň wagtynda iki tarap bolgulýar. Birä Mekgede Pygamber Hudaýdan şeýdipdir. Syddyk bilen Farugy dogan edipdir. Ýene biri Farugan doganlyk edipdir-da. Medinä gelende-de şo bolýar, doganlyk ortada goýýar. Ýani şu bir bir doganlyk ki, indi dogan dogandan miras alýar, şo suratynda miras alarlar bir-birinden. Ensarylar-da şeýle bir ýumşak, Şeýle bir mähriban, şeýle bir güzeştli. Kuranda şunuň hakynda gelýär, Ve yu'thirune ala anfusihim velev kâne bihim hasasa diýýär. Ýöne öz ehtiýajy bar, öz geregi bar, öz geregi-de bolsa şol musulman dogany ki Mekgeden zenan oglan uşak ýer-ýurt bilen göçüp gaýdypdyr, goýup gaýdypdyr, şolar terjih bererdiler, şolary öňe sürerdiler diýýär. Şujra bir isar edipdirler. Şonda muhajirler Siddik bar, Faruk bar, Hezreti Eli, Osman bular, Ýa Resulallah diýipdir, şu Ensarylar ejip bir adam şular diýipdir-de. Şular bir ejip adam, asyl şulaň şu eden ýagşylyklaryny biz näpürüm jobran etmeli diýipdir. Bular iýenden mektup, içenden mektup, hatda şu forum şola bolupdyrlar diýýär. Ki sahabaň haman iki däne aýaly bar. Oň ol doganlyk, doganlygy bar da. Şoňa şeýle şeýle iki däne aýalym bar, bar gözle, haýsyny söýseň, şony men talak berjek, sen ala diýip aýtýar diýýär. Ytdatyny geçiren soň sen söýe da. Şeýle bir şeýle gözeş edipdirler ýagny bir-biriniň hakynda. Muhajirler kabul etmepdirler ki. Bu zatlar bize gerek däl diýipdirler. Şejere bir dogalyk köketdirler. Oň sahabalar diýýär, muhajirler ýa Resulallah, bize şejere gawulyk edip durdy, biz utanja galygly, biz şulaň sogabyndan, zadyndan, hemme zatdan bulaldylar, biz boş galdyk diýipdirler. Pygamber sallam beýle däl diýipdir. Siziň etýän haýyr-dogaňyz şondan kem däl diýipdir. Şu wagt sen birine ýagşylyk etýäň, bir mollany okytýarsyň, bir danuşyny okytýarsyň. Haýsy bir güzerany geçmeýän adama güzeran berýärsiň-de. O-da saňa haýyr-doga etýär. Şoň etýän haýyr-dogasy-da seň berýän sadakaňdan kem däl diýip bolsa. Hazreti Aýşe razyýallahu anha sadaka berende, Hazreti Aýşe razyýallahu sadaka bermişdik. O sen sadakadan tarap doga etýär saňa. Hazreti Aýşe doly eden dogasyny özüne edermiş şoň. O ne beýtýäň? Onda şu meň beren sadakam bilen şoň eden dogasy deňe-deň diýipdir. Hem, hamana sen maňa hem 500 müňden pul berýäň, o oturyp seň eneňe doga etýär, ataňa doga etýär. Şuň 500 müňden sogap bolşy ýalak, şoň-da halysan etýän dogasy seň 500 müňden kem däl diýip ýaňky. Şondan kem däl. Oňa Hezreti Aýşe razyýallahu anha şofaryň birine sadaka berende doga etýär-de, Allah eneňi bagyşlasyn, ataňy bagyşlasyn, Allah saňa rehmet etsin. Eýne şu dogalary şoňa özüne edermişdik. Indi Aýşe näme beýtýäň? Onda meň sadakamyň ýerinde doga etdi. Ikisi desseň geldi, men isleýän sadakamyň o dogasyny men şoňa men dogasyny etdim, men sadakam kyýamata galsyn diýip aýdarmyşdyk diýýär. Şejere şolaň arasynda bir doganlyk bolupdyr. Bu zatlar dilde aňsat-da bilýäňmi? Özüňe gerek bolup durka bermeklik aňsat zat däl. Özüňe Hudaý Tagala Kuranda bahylçylyk diýip bir zat bar adamda. Indi bahylçylykla porum-porumda bir bir mahy malyň bahylçylygy, bir bir magam, mensep, riýasat bu zatlar köplenç şu dünýäň adamlarda. Ýa şäherdardyr, bagşdardyr, ýene bir zatdyr, ahundyr, karydyr bilýäň, olaň arasynda magam, mensep, riýasat oýnaýar. Şo zatlara bahylçylyk edilýär. Malyňdan bermeklik. Kime bermeklik? Özüňkä bermeli. Dogan-gardaşyňy gözlemeklik. Allah Tagala eger aýtýan kefi ýadyma düşse, Ve men yuqa şuhha nefsihi fe ulaike humul muflihun diýýär Allah Tagala. Ve men yuqa şuhha nefsihi haýsy bir erkek zenanyky nefsiniň bahylçylygyndan saklansa, has şo jamaat nejat tapan jamaat diýýär. Nefsiň bahyl beresi gelenak, harç etdiresi gelenak. Şo nefsiň bahylçylygyny ýeňip, kyýamatyň gaýgy edip, zahile bolsun harç etmeklik, şuňa Allah Tagalanyň bir has bir towfygy gerek. Onsoň pygamber olara doga etdi. Allahümme innel ecre ecrel ahire. Ferhamil ensare wel muhacir. Ýa Rabbi Allah, ecre ecre ahiret, esl padaş o dünýäki. Ýa Rabbi Allah, ensarileri, muhacirlere rehmet. Ýa Rabbi Allah, fensurel ensare muhacir diýip şolara doga ederdik. Onsoň sahabalar-da indi kerwiç çekip berler, kerwiç bejerip durlar, hurma kesip durlar, kerwiç çekip durlar, bejerip durlar, ýasap durlar. Şu metjidi salyp durka näme etýär? Doga etýärler. Şer suratynda bir-birine ruhiýe berýärler, gewlik berýärler. La in qadna wan-nabiyyu yef'alu la-zaka minna al-amal muzallilu. Pygamber pygamber bolup işläp biz oturaýly, beýle bir zat bolmaz, bu beter bir teleke zat diýerler. Şo bir gawy işlere goşulyşmaklyk, Pygamber Mukaddes bolsa başlykda. Şo başlyk çyndan görelde bolupdyr, olgu bolupdyr, ýa-da şägirtler-de ummata olgu bolupdyrlar bilýän. Nagadar bir pygamber bolup şu işleşýär-de, işleşýär. Başga bir rowaýatda gelýär, sahabalar biz gitdik diýýär bir ýol bilen. Otam gije galmaly bolýarlar. Bular bir gündiziň bir zadynda baryp şu düşýärler otam. Hem her kim bir işe gitdi diýýärler. Bir suw getirmäne, bir ony etmäne, bir muny etmäne, Pygamber Muhammed şondan odun getirmäne gitdi diýýär. Odun ýygnap ýok, pygamber. O ýa Resulallah biz özümiz ýygnar. Pygamber Muhammed näme diýdi diýýär? Siziň muhtaçlaryňyza men-de muhtaç diýen gürrüň aýtdy. Ýani sogapdy. Şo zat eken, siz şoň yzynda muhtaç bolup gezmeýäň, men-de şoňa muhtaç diýip aýtdym. Hezreti Ebu Hureyre razyýallahu anhu diýýär, aňyrdan diýýär, Pygamberimiz gelýär diýýär, görsem diýýär, kerpiji üstüne goýapdyr diýýär-de, şeýdip gelýär diýýär-de. Ony ýa Resulallah ber men götereýin diýip aýtdym diýýär-de. Huz gaýra hâzihi, bar başga göter diýipdir. Lâ aýşe illâ aýşel âhire. Hoşluk kyýamatyň hoşlugy diýipdir. Baş, başça göter diýipdir-de. Ýöne sen sogap gözläp berdiň, menem şo sogaba muhtaç diýip şolara Pygamberimiz şolara ulgu, görelde bolupdyr. Ýani gözüm bilen gören zadym men Mowlana Mehmet Ýusuf rahmetullahi aleý ussadymyz Goşda segsenden eýläk ýaş bolup dünýeden gitdi. Şo zada ysrap salyp ýa zat edip ýa-da o da Belüstanyň uly-uly gara daşlary bilýäňmi? Ony şony özi şeýle göterişdirip zat edip uly-uly tagzym ederdi bilýäňmi? Uluhan gaýgysy näme ussadyň bilýäň, Uluhan gaýgysyşydy, men soňum näme bolarka? Soň ahyrda men ide Pakistana gidende, onsoň şo dada şondan habar gelýär, şonda ahyr indi ýaty, indi bir umyt kän ýok, ýüzi gözünde gaýgy bar diýýär-de. Nämäň gaýgy etýär, men imanly giderin, haly gitmerin. Hak adamlaň alamaty şo. Hak adamlar gaýgyda bolýarlar. Hak adamlar mütekepbir bolmaýarlar. Hak adamlar etýän taatyna, ybadatyna, berýän gürrüňine, ýazýan kitabyna, ýörtýän hüjresine, berýän ymamatyna, haýsy bir zada mütekepbir bolmaýarlar. Hüjre salyp duran ol okan aňyrsy-bärsi ýok. Palançy ýüz şägirt, şolaň ahyrynda ahyrda dünýeden gitmek bolan nämäň gaýgypdy? Meň soňum näme bolarka? Allatagala menden razymyka, narzamyka diýip şeýle ýüreklerinde şolaň gaýgy bar. Oň sahabalaryň biri Osman ibn Mez'un diýen bir beter. Nezifut tebg ýagny bir türkmende näme forma aýdaýyn? Beter özüni arassa saklarmyş-da. Oň kerpiç göterse-de göterýän ýöne wagt özi kakyşdyrýan. Hazreti Ali razyýallahu anh oňa dega kanan diýipdir-de ki şeýle şeýle we men ýera anit turabi haýdan kakyp berme diýipdir-de şu gumda bar peýda diýen gürrüň aýtdyr bilýäňmi? Şu guma bulaşmaklykda ahyr guma girmeli şeýle dälmi? Şonda bar peýda diýip. Talha ibn Ali razyýallahu anhu o diýýär Pygamber Hudaý maňa diýip bir palçyk dogla diýip aýtdy. O da Medinäň palçygy. O men palçyk doglaman durdum diýýär. O men ýa Resulallah şeýle şeýle, men kerpiç-de getirip başarýan-ha diýdim diýýär. Onda ýok, sen palçyk dogurla, gawy palçyk dogurlaýan diýip aýtdy diýýär. Oň şondan mesjit biter bir sada, bimisal. Diwarlary nämeden? Gadym kerpiçden. O mesjidiň ulakanlygy nämişdir? 100 gez diýýär-de, tarymy 50 metr mezi set der set ýagny gez-de. Penja der penja, 50 metr beýläldin, 50 metr beýläldin. Dört burçluk medende bir mesjitmişdik ýagny. Ulakan mesjit bolýar şeýle dälmi? 50 metr beýle kiçjek bolsa. 50 metr beýle kiçjek bolsa näçe metr bolýar? 2500. 2500 metr bolýar şeýle dälmi? Ulakan zatda özi. Ondan ortalaryna etegini peýi bar, peý mesjidiň peýini bir 75 sant dagy bagyşla, bir metr ýarym ogry etek gazypdyrlar. Peýini gaýymlapdyrlar. Näme diýip? Etek çukur bir zat beýle şeýle bolup dursa duramaly. Gaýymlapdyrlar etegini palçyk bilen. Ondan tamam şeýle sütün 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 edip iki metr üstünde gapdallarda kerpiç, gadym türkmen kerpiçimiz. Oşa suratynda depesine-de näme etdiler diýýär? Küllen hurma bagyň şahalaryny zatlaryny oklaman durdy diýýär. Pygamberimiz şonda dessur beripdir. Ibnu Alişen ki Alişi Musa aleyhisselam diýip diýýär. Musa pygambaryň saýbany ýalak maňa saýban dogurdan şeýdeňde eli ýetermişdik adam diýýär. Depesi-de şoparyň hurma şaha suw gelende zol damypdy diýýär. Soňram soňram diňe palçyk häketdirdi depesine. Palçyk edipdirler. Oň sahabalar şonda bir munda pul getirýärdi. Ýa Resulallah şeýle şeýle, inen eken bu-da pul. Şuforym awdalajak bolsaň, bir halal jem bejerjek bolsaň, Nebi aleyhisselam diýdi diýýär, şeýle şeýle. Mä bir ragbatun an ahi Musa diýdi diýýär. Musa pygambaryň kylan höwesini bilen höwesim ýok bu zatlar diýipdir. Nebi aleyhisselamyň bir ulakan bir gynanan zadynyň biri näme bilýäňmi? Mesjidi awdallamaklyk ýa. Mesjidi awdallamaklyk. Nebi aleyhisselam gaty bir gyn görüp giden zatlarynyň biri şu. Pygamber şu mesjide iş suratynda mesjit bolup du ta 7 ýyla çenli Medinä göçüp barýarlar, mesjit bejerýärler. 7 ýyldan soňra mesjit külen könelip urapdyr. Depesine ýagyn ýagyp du, zat edip du, hurma bagla, sütünli zatlar çüýrüp urapdyrlar. Oň ýamaşdandan ýedilenji ýyl Mesjidi täzeledi diýýär adam. En öňki mesjit biraz giňelse giňipdir, ýöne şu durşuna durşuna ýamaşan mesjidi giňeltdi diýýär. Sahabalar pulla getirende odallamaklyga kabul etmekdir ýaly. Soram Nebi Aleyhisselam dünýeden gitýär. Siddik razyýallahu anhu da şo mesjidi eýni şon ýalak, ata üýtgetmekdir, hiç aýtmapdyr. Hezreti Ömer razyýallahu anhu mesjidi biraz ulaltdy diýýär öňkä görä. Ýöne ýene şu öňki sadalygynda goýdy diýýär ýöne. Hiç zat awdallyk ýok ýöne. Sadaja kerpiç, hurma bagyň seneleri sütün, depesinden-de şo suratynda hurma bagyň marahym şahalaryny oklap, palçyk bilen suwap goýupdyr. Hezreti Osman razyýallahu anhu gelende, Hezreti Osman biraz şuny harç etmän durdy diýýär. Awdallanan ýalak ýaly. Ol bir Başga bir bagdan, owadan nakşly daşdan bir zatdan mesjidi öňküden giňeldip, şu suratyny owadanrak edip çykardy diýýär. Sahabalar gaty narap bolupdyrlar şonda. Sahabalar gaty narap bolupdyr. Näme beýtýäň? Siddik beýmedi, Faruk beýtmedi, sen näme beýtýäň? Beter gürrüň kän edipdirler. Hezreti Osman razyýallahu anhu şonda olara ýüzlenip aýtdy, şeýle şeýle gürrüňiňizi beter kän etdiňiz diýýär. Men pygamberden eşitdim diýýär, ki her kim Hudaý üçin bir öý bejerse, Allah Tagala şoňa jennetde bir öý bejerjek. Men-de şonuň üçin öý bejerýän diýipdir. Rebiýal awwalda başlady diýýär şu. Ta Muharremde tökenipdir. Ondan bir aý iş bolupdyr. Rebiýal awwal, Rebiýal sani, Jumadil awwal, Jumadil sani, Erejep, Şaban, Ramazan, Şewwal, Zilkada, Zilhajja, Muharremde tökenipdir diýýär. Ondan bir aý boldy diýýär. Şu bilen bejerilip dur, sahabalar şuňa köpüsi razy däl ýani. Ýöne onda-da näme edipdirler bilýäňmi? Jemden özlerini gyraga çekmäpdirler. Üýşmeleň wehdeti döwmäpdirler-de. Şu wagtda şeýle-de, sen haýsy bir mejmuada-da gezegiň bilen hemme zat seň aýtýanyň bolmaýar. Diýeniň bolmaýar, diýeniň bolmanda näme, göwräni çekmelimi ýok, dur ortada. Jemden çaşmaly däden. Jemde hemme aýdanyň bolmaýar seň. Aýalyň bilen ýaşap ýören hemme aýdanyň bolanak. Öz içeri maşgalaň hemme zat diýeniň bolanak, içeri maşgalaň äpberip çykyp gidilenak, jemde-de, üýşmeleňde-de ussat-da ýalňyşaýar. Tagsyr-da hata gidaýar. Haýsy bir ýerde seň aýtýanyň bolanak, şonda şu jemden göwräňi çekmelilerden. Göwräňi çekseň näme bolýar? Şeýtan adam şikar bolýar. Sahabalar narazy bolupdyr, ýöne ketlemäpdir ýöne. Hezreti Kâb Ahbar razyýallahu anhu şonda elini galdyryp doga edipdir, Ýa Allah, şu metjidiň şu form awadalyndan bejerip dur, şu soňa barmasyn ýa Rabbi Allah diýip doga etdi. Ýa näme beýle doga etýäň diýipdirler onda. Onda şu metjit awadalyndan şu bejerilimi fitneler ýagar diýipdir. Hudaý Tagalaň söýýän hajy däl şu zat. Eýni şu aýdyşy ýalak, şo-da tökendimi, Ortadaky fitneler galyp, hawaryj Hezreti Osman razyýallahu anhony öz öýünde muhasyr etdi. Öz öýünde muhasyr etdi diýýär. Hadysda indi hemişe gelýär. Kâb razyýallahu anhu aýtýar, Ýekunu fi ahiriz zaman. Ahyr zamanda bir adamlar boljak diýipdir. Kawmun ýunkasu a'maruhum. Olaryň ýaşy gysgaljak diýýär-de. Uzak ýaş boljak däl diýýär. We ýuzeýýinune mesajidahum diýipdir. Metjitlerini odallaýarlar diýýär. We ýettehizune biha mezabiha ke mezabihin nesara. Bize biziň biziň aramyzda görenak ýaly. Fe iza faalu zalika wagty ki metjitleri odallap başladylarmy? Hawa, subba aleyhimul bela diýipdir. Başlaryna bela geler diýipdir. Näme diýip? Şoň bir Hudaý Tagalaň bir söýýän zady bar-da, metjit aga giň bolsun, kabul. Gaýym bolsun, kabul. Aşak tarapdan ýagyn urýarmy, daş ur, geçmesin bärik, kabul. He. Lar suw aljakmyň myman sylagyny debeli beňket, kabul. Emma şu bihut zibu-zinetleri harç etmeklik şu Allah Tagalanyň ne seň öýüňde söýýär şuny, ne metjitde söýýär. Edipdir toba etmesi zatlar. Ine kim giň öýde näme bar gowy zatda myman gelýär zat gelýär hi sylag bolýar. Metjidiň de giň bolsun, mekdephanaň giň bolsun, emma şu bihut perdesine perde, bilýäňmi, nakş üstüne nakş şu Hudaý seni alyp söýjek zatlar däl. Toba etmeklik gerek ýani. Hudaý tagala näme diýýär ode? Ve ati zel kurba hakkahu vel miskine ve ibnes sebili ve la tubezzir tebzira innel mubezzirine kanu ihwaneş şeyatin ve kaneş şeytanu li rabbihi kefura. Kuranda şu tapbalarymyz durýar men ýa Allah. Biziň bolup berşimiz näme Kuran näme diýýär. Ve ati zel kurba hakkahu öz dogan gardaşynda garyp bar. Muhtaç bar. Güneşiň görülmän ýerem bar. Jawanlap ýaşyna ýetipdir. Öýlenmän ýerem bar. Fesada çekiljek bolup duran bar. Öýüni çykarylmaýan ýerem bar. Külersiz gezip ýören adam bar. Nagadar muhtaç bar. Allatagala näme diýýär? Malyň özüňki däl. Mal beripdirler, wezipe beripdirler. We ati zel kurba hakkahu ber ýakyn gardaşyň hakyny diýýär. Wel miskin bar, garyplar bar. We ibnes sebil musafir bolupdyr, puluny aldyrypdyr, ber şolary diýýär. Osam näme? We la tubezzir tebzira israf etme diýýär Hudaý Tagala. Malym bar, ygtyýarym bar de. Malyň bar, ygtyýaryň yslamyň aýdanyna görä bar. We la tubezzir tebzira israf etme. Israf etseň näme? Innel mubezzirine kanu ihwaneş-şeýatin Mallaryny şerigatyň söýmeýän ýerine harç etýän adamlar şeýtanyň doganlary diýýär Hudaý. Şeýtanyň dogany diýipdir Hudaý. Şeýtan öz Rabbine gaty bir nasypas. Onuň şu taýdan bar, şu bihut harçlardan Gaty göwrämi çekmeklik gerek. Hudaý sahabadan razy bolupdyr. Razy bolmaly ýaly görýäňmi, hemme zat piş edipdirler orta bilýäňmi? Nagadar zatda bilinmeýän edilýär. Eger gelseler saňa harç ber şeýle şeýle metjit bar, metjidiň awzallygyna harç etme. Metjit aljakmy hawa, çyndan gerekmi hawa, şu gerek zadyna harç etmeli şoň. Gerek metjide harç etmeli. Oja bir zat bar, gerek metjitmi şuň özi? Arada men bir metjide bardym, şäherini aýdyp durmaýyn. Ho, depedäki çomagyna çenli ýaňky minara goýupdyrlar-da, ýaňky şeş daşdan goýupdyrlar owadanja. Ýykan-ýykan näçe, şo zamanda. Ke, o Menada dagy adamlar şehit bolup geldi, şo zamanda bir milliard harç bolupdyr. Içinde näçe adam bar? Ýedi adam bar. Hiç gaýta pygamber de meňzeş däl. Şu mesjit wagan gerekmi şo taky? Wagan şu harç gerekmi? Şu bir milliard bilen sen nagadar jawan oglan öýerseň bolýar. Nagadar çukur doldursaň bolýar. Nagadar ha ýagşy iş etseň bolýar ki adamlar şolary görüp musulmançylyga geljekler şeýle dälmi? Adamlar şo görüp awal musulman bolupdyrlar. Arada men bir däne post goýdum-a. Iki däne bir bir nefer, iki är heleý bolup diýýär, birlik gitdik diýýär-de. Başga bir ýurda sefere gidipdirler. Oň hulasa bilen maşyn ýeri biraz harap bolup, hulasa şu bir obada galma bolýar. Oňa sataşýarlar, muňa sataşýarlar, zat ýok. Näme bar bul obada? Galmany ýeri ýok. Näme etmeli oň şol adam musulmanyň biri, ýeri meň öýüme gidäý diýdi. Oň ätdik diýýär, bardyk diýýär, öýle diýýär, bir dükan ýeri öý. Garaňkyrak. Onsoň biz içerik girdik, oturdyk zat etdik. Oň aňyrdan iýdeçer getirdiler diýýär. Iýdik diýýär, garnymyz doýupdy, siz şu taýda ýataň diýip aýtdy. Biz ýatdyk diýýär, aladan bilen turduk diýýär, ine öýde adam ýok diýýär. Beýläni gördük diýýär, şeýle adam ýok. Näme bolduka adama? Oň görsek diýýär, küle öýde adam ýok, ýaňky öýüň eýesi, ha bagyň aşagynda montaž ýaryp bardy, şo taýda ýatyp galypdyr diýýär. Oň biz ýörtüp bardyk, siz näme beýtýäňiz? Bu näme etdigiňiz bolýar? Onda şeýle-şeýle, siz biziň myhmanymyz, Pygamberimiz diýipdir, Men kâne yu'minu billahi vel yevmil ahir, her kim Alla bilen kyýamata imany bolsa, felyukrim zayfehu diýipdir pygamber. Mymany sylasyn diýipdir. Bizde şo ýekeje ýatýan otagymyz şoldy, başga otakda ýokdy, sizi syladyk diýip. Şonda şolary görüp, häki yslam harasy garypda ekän-la, musulmançylykdan gorkuzyp berende, şolary görüp, hakyky yslam şy, o bizden gorkuzýanlar däl diýip diýerdi. Näpar musulman bolmaly? Muny Kuran okymaly, pygamberiň kelamyny okymaly. Okydyk, okydyk-da iki ýyl soň musulman bolduk. Şola bir amal görüp musulman bolupdyr-da bilýäňmi? Bozulgi seraser bir goftar nist-da. Ýöne gürrüň ber, Hudaý, pygambar, Hudaý, pygambar. Hudaý pygambaryň aýdanyna görä bolmasaň, olgu bolmasaň, aý millet näme? Bu-da özi ýalan. Diliniň ujy bilen diýýär-dä bilýäňmi? Aýtşyňa görä amal etmeklik gerek. Musulmanyň musulmana näçe däne haky bar? Alty däne haky bar. Bir haky näme? Bergili bolsa, garzly bolsa kömekçi bolmaklyk. Ertir kyýamat şu zatlar gaty sorag bolýar. Hawa. Şu taýdan biz bihut harçlary gaty göwräme çekmek gerek. Fe iza faalu zalika subba aleyhimul bela. Şu awadan metjit bejermän durdumy? Depelerine bela indi. Hazreti Ali radıyallahu anh näme diýipdir bilýäňmi? Innel kawme iza zeýnu mesajidahum fesedet a'maluhum diýipdir. Her wagt ki metjitleri bir millet awadanlasa, amallary harap bolar diýýärler. Amallar harap bolar. Iza sa'a amalul umme zeýnu mesajidahum. On beýle aýtdyrlar. Ummatyň amaly harap boldumy diýipdir, metjide awadanlar diýipdir. Peşew hukugyň şol beter kän görünýär. Onuň kitabda Ibn Hanzala radiyallahu anhu o diýýär, Ennallaha azza we jel ewha ila Musa aleyhisselam. Allah celle celaluhu Musa sen wahy etdi diýýär. Inne kawmeke zeyyinu mesajidahum. Sen gowmuň mesjitlerini owadanladylar. We ahrabu kulubahum. Men olaryň ýüreklerini harap etdim. Soram, bular semridi diýýär, eýle doňňuzyň semrişi ýalak diýipdir. We inni nazartu ileýhim. Men hem şolardan diýýär, nazar etdim diýýär. Görsem ýürekleri şol teleke bolagly, amallar harap bolagly, indi bular doga etse men kabul etmeýin diýipdir. Doga etse men kabul etmeýin. Eger haýsy bir zat dileseler diýip men bermeýin diýipdir. Onsoň şu taýda musulman doganlarym bar, ýagny şuňa meňzeş kepler ahadyslerde köpden köp geligli. Säý edeýliň malymyzy bihuda harç etmäň. Ne berse sen pul getirýär, ýa şony ijaza berseň, awudallaýly. Höwesim ýok bu zatlara diýipdir. Şu Musa pygambaryň kyýaslanam. Ne yaparym? Ine şu bir. Eliň galdyrsaň eliň ýetýär. Onsoň şu suratynda bir entejik bir zat biçdik. Şeýdip diýip bejerdiler diýýär. Ol okan misli diýip. Onsoň ha, üç däne gapy goýupdyrlar ben Pygamber mesjidinde. Üç däne gapy goýupdyrlar. Bir Beýtul Mukaddese garşy. Şoşak gyble Beýtul Mukaddesmişdik. Dogşadak bir gapy. O bir gapdaldan bir gapy, bu gapdaldan bir gapy. Şu suratynda aşakdaky gapyň Babur Rahma dakypdyrlar. Oşa suratynda o bir jähedi ki mesela gidip gelýärmişik öýüne oňa da Babul Jibril dakdyr diýýär. 16-17 aýdan soňra Allah tebarek we taala gyblany üýtgetýär. Gybla nere bolýandy? Mekke bolýar. Mekke nirde? Dogruja Ileri tarapda diýdi. Medine gaýrada, Mekke ileride diýdi. Şu aşak bakýar şeýle. O dogry. Ileride. Indi bir türkmen sadaň biri. Mekgä baranda gurbanyň bilen biter zada, eý otaga aşak bakyp ýadydyk, dört taraba bakyp namaz okaýaly diýen. O aýlanyp bakan, ýokarsyna bakyp namaz okaýar, ilerikde bakyp namaz okaýar, beýlekde bakyp namaz okaýar. Sen nirä bakyp diýýäň, şu maksadym men Käbä bakmak diýip bilýän. Aşak baka ýadadyk diýipdir diýýär. Her çetine baryp namaz okyp görýän öz ýanynda. Maksat Käbä bakmakda şeýdämi? Oň şu wagtda ilmi taýdan şoňdan kän gürrüň etýärler. Şu Käbe merkez zemin ýeri. Inne awwale beýtin wudi'a linnas bi Bekkete mubarak Hudaý Kuranda äwwelki mekan eke bejerildi. Şu Mekke şu tada zere megnatisi bir has bir eser bar diýe şu tada ki elm şu gün şu tada keşf edip bar ahim bir özleri täçjibe galyň diýe. Onam şu suratynda mesjidi bejerýärler, giňeltýärler, zat etýärler. Onam mesjidi şu bejerip ugranlary şodur. Ýaňky awwalky kerbiçi Pygamber Huda sam goýupdyr diýýär. Getirip durlar, palçyk goýupdyrlar, kerbiç getirýärler. Awwalky Pygamber Huda sam goýýar, ikilenjini Siddik goýýar, üçlenjini Hazreti Omar, dördünjini Hazreti Osman, bäşinjini Hazreti Ali radyýallahu anhu. Oşa suratyny şeýle göge alyp çykarýarlar. Mesjidiň gapdalynda bir ýer barmyş diýip. Mesjidiň gapdalynda bir ýer bar. Sahaba şonda öz öýi barmyş diýip, zady barmyş diýip. Oň Pygamber sallallahu aleyhi aňyrdan zenana diýýär, zat etýär, öý gerek bolýar, ýa-da muny al, seňki bolsun. Salam ýene öýlense, ýa-da bu seňki bolsun. Ýene bir zat gerek, ýa-da seňki bolsun. Şeýdip diýýär, ýeriň bar ýoguny diýýär, şu mesjidiň gapdalyndakyny Pygamber sallallahu öz hanybadasyna ykdysas berdiler diýýär. Şolar şol bir olja bilipdirler-de bilýäňmi? Ajap maňa saňa ýeten noba, mundan gowy noba ýok diýip-de bar şoňa elinden gelenini edipdirler. Ondan şu taýda bir garyp adam barmyş. Garyp adam Pygamber sallallahu oňa diýýär, şeýle şeýle sen şu bölek ýeri bize berseň, men saňa wada berýän, jennetde bir saňa şol öý beriljek diýipdir. O da garyp sahaba beribilmäpdir. Garyp biter muhtaçmyş. Hazreti Osman razyýallahu anhu eşitýär, gelýän garyba öz degdik gyýmatyny alyp, Pygamber sallallahu ýanyna gelip, Ýa Resulallah, şo ýeri men aldym, sen şo ýeri menden alaga diýipdir. Inäreki ýer seňki bolsun, jennetde-de bir öý meňki bolsun diýipdir. Soňram wagt geçýär, Pygamber sallallahu dünýeden gitýär, Syddyk, Faruk, Hazreti Osman razyýallahu anhu halypa bolýar. Ondan soň hawaryj çykýar bilýäňmi? Hawaryj. Hawaryjyň manasy näme? Haryj şody. Nämeden çykypdyrlar? Ähli sünnetiň tertibinden çykypdyrlar da. Hazreti Osmanyň gelip öýüni külen muhasyr etýärler. Sahabalaryň arasynda bir şey gürrüňler bolup biziň aklymyz çekmeýär şony. Hazreti Ali otada bar, Hasan bar, Huseýn bar, Talha bar, Zubeýr bar, ulukan-ulukan sahabalar bar. Gelip halife-i muslimini öýünde şeýle daşyny alyp muhasyr etmeli, Medine-i Münewwerede üç günläp atan mesjitde namaz okaýmakdyr diýýär. Hazreti Osmany öýünden çykaran akyl diýýär. Hazreti Osman razyýallahu anh şonda bir tarap şolara ýüzlenip aýtdy diýýär, Siz habaryňyz ýokmy diýipdir. Pygamber Hudaýdan şu gapdaldaky bölek ýeri al diýip aýtdy. Men aldym şony. We men pygamber bilen mamla etdim. We şoň ýerine maňa jennetden pygamber wade berdi. Siz bu gün men goýmaýaň şunda iki rekat namaz okaýyn diýdi. Nagat namartmyş size bilýän. Şolaň üstünden iman, Kuran, şerigat bilen tanyş bolupdyrlar. Bu günki bir derejä ýetipdirler. Hol eken bar ýok Öz zu ni'metini hemme zat şondan ni'am Alla, gelip şoňa şo gadar näşükürlik etmekdik bilýäňmi? Nagadry etmekdik. Ulakam bir ýani hyýanat ýani. Siz bu gün men goýmaýaňyz şada men diýdi, namaz okaýyn. Ondan soň Pygamber mesjitden bejerip hökütýärler, soňram azwajy mutahharatyň zenanalarynyň öýüni bejermäge durýar. Taze-taze öý. Ýaňky sahaba gapdalda öý bar diýdik-ä, ýer bar diýdik. Ýagşylar seňki bolsun, seňki bolsun, bölek-bölek hemmesini beripdir. Diwarlary kerpiçden diýýär-de. Ýa-da diwarlary diýýär, hurmaň şahasyndan diýýär. Öý şondan pişdik ýa. Biziňkide şeýle bir ýerde ýaşarmy şu wagt? Onsoň gapysynda-da gapysda bir galyň gaýyş ýa şo hurmadan bir örülýän bar ahy, mäki bar ahy. Türkmen näme diýýär şoňa? Gamyş ýaly gylyp örýärler ahy, hurma haýsynda. Hasir berekella. Hasirden bişdik diýýär. Onda biresen iberýär, gidiň Sawdany getiriň, gidiň Aýşany getiriň. Mekke Mükerremede olar galypdyrlar. Şony gidip-de sahabalar alyp gelýärler, oşanlyk bilen Pygamber sallallahu şu suratynda. Öýüne gelip ýuwaş-ýuwaş sahabalar jaýlaşmana durýarlar. Oşonluk bilen Nebi aleyhisselam kamyl jaýlaşýar. Indi yslam geldi bir magar tapdy bilýäň, magar tapdy. Indi bir paýga tapdy. Ýuwaş-ýuwaş indi yslamyň başaky hökümleri başa gelip, Pygamber nama ýazmaga ugraşýar. Nebi aleyhisselam 13 ýyl Mekgede gezende, şu 13 ýylda iki zada kän dawat beripdir. Biri imana garşy, Lä ilahe illallah Muhammedur Resulullah, Allah Tagalaga iman, pygambere iman, kyýamata iman, jennet jähenneme iman, birde kim meni äkitjek diýermiş pygamberimize. Kim meni äkitjek? Nirä äkitmeli? Arka çykmaly bilýäňmi? Arka kim meni äkitjek? 13 ýyllap adam tapmakdyr. Onunjy ýyl Medineden gelýärler-de, 5 nefer. On birlenji ýyl, 12 nefer. On ikilenji ýyl 70 nefer. Ahyr ýa Resulallah gel diýip alyp gitýärler. Yslam hemişe şuparyň kömege ehtiýajy bar bilýäňmi? Pygamber pygamber bolmaz-a. Ýani pygamber özi öý bejerýär. Pygamber öz oglan-uşagynyň fikirinde. Din diýanete garşy şeýle kömek gerek bolýar bilýäňmi? Şu e, türkmen sähramyzda biziň şu wagt jemaat tebliğ doganlyň kän pişreft etmeleriniň illeti näme bilýäňmi? Betbili jemaat şu özüne onda. Ol okon sebäp şolaň pişreftiniň öňüne geçen näme? Şöbhelere jogap bermediler. Yani şöbheler aýlyk alýarlar bular. Yani pul getirýärler bulara. Wehhabi bular. Ýene bir zat bile diýip, şulara ýok-ýok töhmetler töňkediler. Buna-da ýalňyşyp näme etdiler? Eý, Hudaý bersin jogabyny berdiler. Hudaý biziň boýnumyza oklagyny, bu Gurbangulynyň sadalygyny Hudaýyň boýnuna okladylar. Şo sebäp boldy betterini jemaat Türkmensährada betterini jemaat diýip düşündiler bilýäňmi? Ýogsam sen şo jemaat tebliğ bolsa kafirler musulman bolupdy. Şu jemaatda şonda ulakan sehmi bar. Horasanda şuna ynkylap saldylar. Belüçistana ynkylap saldylar. Näme üçin Türkmensährada şu porumşy aýak aşagy depelenip galadylar? Çünki şoly özlerinden defa etmediler. Şöpet alýarlar-da bilýäňmi? Şöpet alýarlar. Gyzçy gelip bizi ýykajak boldy şeýle-de. O, nagat gowga bilýäňmi? Zor jebabiýe meh, muň jebabiýesi meh, muň jebabiýesi meh. Birde, ikide, üçde, ümsümlik dämi şu wagt? Eger egerini guşulsanakmy? Näme diýip ýadadylar-da ahyr onuň gardaş bulara ýeňip bolmaýar. Bir zat kepleseň on bäş däne jogaby ýok bolýar gardaş. Adyny tutýar tagsyr diýen kişi bolup. Biz bolýas biedep bolýar baýdep geldi munda ogluna. Dälin taýak gyňar diýipdir bilýäňmi? Şun ýalak şuňkul Hanabada-da şeýle. Hanabadaň şöbhä giretýän gyzjagazyň şo ýok ýok zatlar soraýarlar bizlerden şoňa jogap bermeli. Däde Alla näce bolýar diýendir oglanlaň. Alla göze görünmeýän şu soraýandyr şu zatlary. Şol muhitde gelip ýerde şu oglana jogap berilmeli. Şöbhene jogap berilmeli şoň. Halkna ýüzüni örtenak diýdi men gyzym. Halkna ýüzüni näme? Men men näme ýüzüni örtýär? Halkna ýüzüni örtenak diýdi. Ol musulman näme diýýär-de. Şolara jogap berilmeli. Şey şöyle bilen akla. Şuparym gyýyn diýip jogap bermeli. Şobahatlara jogap berilmese Şo diýanatyň özi Hanabadada-da ýykylýar ýaly. Onuň üçin Allah towfyk bersin. Gawulyk gawy zat-da bilýäňmi? Ýöne gawy-da teleke bilen gelse gawulygynda galmaýar. Gawy teleke bilen gelse gawulygynda galmaýar. Çyndan şeýle. Onsoň gawulygymyz uzak gitjek bolsa üç zat etmeli biz. Sag-aman Hudaý Tagala iman sataşjak bolsak üç iş etmeli. Azyndan bir, doga etmeli. Ýa Allah, Meň Haka hidaýat et. Haka sabyt gadam sakla. Günäden ýalla meni sakla. Fesatdan ýalla meni sakla. Şu özüne ýalbarmaly-da. Bäş wagt namazym ýalla men gaýym duraýyn. Oglanjyklam ýalla hidaýat et. Ýalla meň öýümde tälim bolsun. Ýalla men oglanjyklama din-diýanat öwredeýin. Ýalla men oglanjyklam men hoşahlak bolaýyn. Şu gawulyklara günäden gaçmaklyga doga etmeli. Ikilenjende, teleke adamlardan-da göwrä çekmeli. Binamaz bilen otursaň, Ýa, sen şony banamaz edersiň, ýa o seni binamaz eder. Şu birden biri hetmin bolýa ýa. Teleke adam bilen gezmelilerden, teleke diýemde hetmin arak içip berende onda kendi beter gaçmaly ki. Iňki telekäni telekesi kim? Namazsyz gezip beren, hanawadale bilen, zatlar bilen, bihejaplar ýa bethejaplar bilen gatnaşmaly däl. Şol oglan-uşak şondan täsir alýar. Hiç zat diýmeklik gerek haçan şu oturyşjak otursaň özi adama hotoň täsiri gelýär, telekerden göwrämi çekmeli, gawgula bilen oturyşmaly, gawgula bilen bolmaly, gaw kitapdyr, gaw gruppadyr, Gawy kanaldyr, gawy jamaatdyr. Şu üç zat inşallah biziň ýaşaýşymyzda bolsa, dua etmeklik, telekerden göwrämizi çekmeklik, gawy adamlar bilen gatnaşmaklyk inşallah biz inşallah uzak gideris inşallah taala. Arada bir dost oglanyň biri oň ýanyna bir hesapkaryň biri meň ýanyma geldi diýýär-de, ohm ony dogrulajak bolup barsa, hem özi ýoldan çykdy. Zordan öwrüldi dagy. Men ony dogrulajak bolsam özi ýoldan çykdym diýýär-de. Şoňa sen gapdalynda her bir adam bar, hemme kişi bilen urşumyz ýok. Salam aleýkum, waleýkim esselam. Akgazan, wakgazan ýok. Bir tarap aýtýaň, iki tarap aýtýaň. Görýäň, gulak asmaýar dämi gewränçek. Salam aleýkum, waleýkim esselam. Be hiç onman dine görä bolmaýan adamlar bilen gatnaşmaly däden, oturyşmaly däden, turuşmaly däden. Has-da şolaryň günälerinde asyl şerek edip bilmeli däden. Allah size towfyk bersin. Esselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.